Esenlikler yurttaşlar. Yine de böyle yeni mekanlar var arada doğamı. Şöyle düşünceler. Hani ben 2017 olmalı. Bu Balkan'ın kıyallı yerinde, diyen yerinde yani Hyundai diyen firmaya işlepti. Daha şu atkı. Zavod. Şu tadı işleptim ben. Sonra şöyle olur vaka ol geçti da göz önümde. Ertirden işçilerin yatıp işleyenler ama daşından katlayanlar ama müngler çoğalasın. Şimdi katlayanların içinde uluglar geliyor, avtobuslar geliyor, adı içi dolu adamlar. Arasında bilim daşına çıkarttığında şolarla bile geliyor, hatta içerik olun. Bir kadar ne bana vakit gel şöyle, bir de şöyle vizit kazık gel, kartın var, kart geçeceğim şöyle dirip oldu, geçip tuğun olun. Ol bizim aramızdan bir geldi şöyle açık korkuldu, yaşlı nemelce. Açtı geç gitti, birin kamenleşti aldı kartı. Onlardan soruşturduk, ol kim bu neyme beydik nemedik de. Hem iş karmış şimdi. Şovrumdan sol hareketten sonra birin tekniklamız var da yani ertiriden maske demeden sonra nemedi. Aga olun otaydan öğrenmen kemerini takıl olsun şöyle nemeye çada instruktör. Şunda işte siyasi ürünleri politika vardı ürün etmem aramda mahkemeden adamların vardı deyip. Ama ben şöyle fikir ediyorum da bana öğretilen yani ben öyle düşünüşüm boyunca mahkeme bir gidleyin kuruma olmalı, kuruluş içim yani adam, katalı adamın tanımalı. Adam halkı koruma için niyetlenen kuruma deyip düşünüyordum da. Şimdi şu yurttaşına çıkan ton seyirdi o tirsolun aslında korku imperiya deyip tapar ıklima diyandır tapar ağa. Yani şunu koruma için niyetlenen adamlar eken olur. Böyle oturtak halka bahçe diyerken yürüyte son açık geçerken şu onun yürüyte de birin teknik ayıttırıyorlar. Ne içinde mahkeme vardır her olur. Asıl hakiki mahkeme olanda edil birin kâlı vizit geç olmalı. Hiçim bilmeli değil, görmeliyim değil. Bilmedim administratif yerlerde işleptiler oluyor. Halkın arasında da işleptiler. Hiçim son mahkemeden bilmeli değil de yani halkın nahili ziyan edecek mi var? Neyme gep burun ve halk neymeden çekin ya var? Ziyan edecek var adamlar ya var kuruluşlar var mı halka yeper yetirecek deyip milli hopluluk aslında şeyle olmuyor. Ben bunu neyme için aytıyan hani nereden Muhammed arada keminani halka aç gittiler. Yurdun içine inden bir yerine sud edecekmişler. Kanun yok yer. Yurtta sud etmek niyetleniyorlar da. Ona da içerli sen yurdun sırlarını taşkı vuruşlara yayan, yayradayan, uzadayan deyip şunun yanına emeler, tökmetler atıyorlar da. Şimdi bunun anısında oyun var. Yaşlılara maydık geçenler 90 üniversitedeki 2002'deki Sancar vakasındaki yani Patstroy'unda yürüyüt edilen halkı aydınlığa çıkarılabilecek halkın içinde aydınlar, teknokratlar, dağıtları çöpleniyor da şöyle olur. Yığına valyalar. Köp adam helak ediptirler. Şimdi son buna hizmet eden mahkemeler dağıtlar var. Olumlu maatlarına ait geçtiler. Olurum öyle toparlayan bile yok kol giden de. Şimdi son için şimdi bu neçelle halkımın bilen noktayı yani bilen yurdun Rusya devletine yani bir neçe bay, 5 tane bay divarına ait geçendir İngiliz tarihi filan tapara. Şolar bizim yurdumuzu sömürüp duranın, bizim baylıklarımızı. Şimdi halk bilen okçunun neçele, şimdi halk biliyor şu atçunun. Şimdi kukla hakimiyet vardır Rusya taraftan oylan. Bunların bizim biliyor yani halkın bilyandığı biliyor. Şimdi halk bilyan olsa halka indikadım halkın kollarda. Nemetmeli oluyor. Yani
harekete geçmeli bolýar halk. Öz baýlyklaryny iç yaratdy ýerüstü baýlyklaryny, çağalarynyň geljegini, ýurt bütewligini, ýani ýurt bekasy diýär. Döwlet guruluşyny dikeltmek üçin halk harekete geçmeli bolýar. Ene häkimliklerine öňüne barmaly, häkimliklerden talap etmeli diýilýär. Häkimliklerdäki işgärlerden her kim öz welaýatyndan bolýar. Men bunu ýalňyş bilýän, näme üçin sebäbi oturtma, ýani hukukly hökümet ol türkmen topragy üçin, ýani türkmen ýurda, türkmen ýaşaýjylary, watandaş üçin senin hukuklaryny bozmak üçin getirilen, ýani sen hukuklaryň bolsa sömürüp bilýär. Sen hukugyny talap etseň, benim hukuklarymy talap dikeldiň, benim haklarymyz ýurtdaşyna ortlar, ýani ruslar sömürüp diýip otursaň ýalňyş bolýar da. Ýani terror topaldan hukuk ulanmagyň dikelmegini talap etmeli däl-de, terror toparyň gitmegini gazanmaly. Ýani häkimet halkyň eline geçmeli. Edil şu wagt Türkmenistandaky Gork imperiýasy ýykylýar şonuň bilen. Halk öz ýurduna, öz baýlyklaryna, çağajyklarynyň geljegine eýe durýar şonuň ýaly bolanda. Şu wagtky terror topardan ýan gaýtmaly, hakkyny talap edip durmaly däl, bunyň gitmegini gazanmaly bularyň. Gerek bolsa güç bilen orta çıkılanda öňden molasmak çıkarmaklar mümkün, ýaşuly çıkarmaklar mümkün, sakalyny salmak beren. Bularyň hemmesi şu wagtky terror tepara hyzmat edýän ýani adamlar diýip aýdyn. Şöýlerek men aýtjaklarym oňa bulara halka garşy çıkyp biljek, ýani güýç görkezip biler diýip mahkemeler zatlarym hukuk goraýjy diýär. Bularyň hemmesi ýani şu terror topary goramak üçin niýetlenendir. Bularyň eýeleri halka basyş etmäne bular mejbur edýärler, ýani aýlyjak üçin. Bularyň eýeleri jenaýat etýändigini bilýärler. Soňundan her jenaýatdan soň ýanky hyzmat eden, ýani hukuk goraýjylar diýip aýdyn, mahkeme, prokuratura, sud, polisiýa işgärleri bulan hemmesini özleri ýok edýärler. Jenaýatdan bir şaýat gerek gal olar, jenaýat edýändigini gaty akly ýetirýärler da. Ýöne bulara hyzmat, terror topara hyzmat edýän ýanky hukuk goraýjylar gündelik ýagly çorby ýemek üçin, ýa-da sähel biznes etmek üçin, ýa talan etmek üçin öz halkyny taýaklap berler da. Yani gündelik ýaşaýarlar, uzakdan sereden oklar. Şoň üçin halk bu häkimiýeti eline almaly. Näme üçin eline almaly? Ýurtda konstitusiýon guruluşyny dikelmek üçin. Konstitusiýon guruluş dikelse näme bolýar? Kanun deň hukukly bolýar, ýani her bir watandaş üçin kanun bir bolýar, ýani bir işleýär. Şoň üçin çağajyklaryň, ýurduňyzyň öz ýerüstü baýlyklarynyň aladasyny ediň. Men şulara aýdyn diýdim. Sag bolun.